Türkmenistanda Garasyzylyň 32-nji ýyl dönümi münasibetli yglan edilen günä geçişlikde 1180 raýat tutuklukdan boşadyldy. Ozalky bendiýlerin ençimesi günäsi geçilenleriň tanawyna düşmek üçin türme retmiýlerine müňlerçe dollar para tülendikleri barada azatlyga gurrun berdiler. Habarçymyz bilen söhbetdeşip bolan öňkü tutsok türmäniň içinde hem alym berimiň uly rol oýnaýandygyny aýtdy. 22 sentýabrda geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde adatça bolsa ýaly günäsi geçilendigi yglan edilen raýatlaryň şahsiýetleri barada hiç hili maglumat berilmedi. Netijede olaryň arasynda siýasy tutsaklaryň sol tanda türkmen türmelerinde ýitirim edilenleriň atlarynyň bolup bolmandygy mälim däl. Sol bir wagtda ozalky günä geçişlerde kim bolsa ýaly bu gezek kim bendiýlerden tanawy guşdurmak üçin para sorulandygy barada maglumatlar gowşýar. Mundan bir näçe gün öň azatlygy çykan ozalky tutsok Tomsyň ortalarynda türme retmiýleriniň özleri bilen näresmi ikçak gepleşikleri geçirendiklerini gurrun berdi. İýulda türme resmiýleri Jinayet kodeksine laýyklykda günä geçişligi değişli benliler bilen gepleşik geçirdiler. Olar azat ediljeklerin sanawyny goşdurmak üçin garyndaşlarymyzyň olary $2500 meşberine pul bermegini soradylar. Bu her bir günä geçişligiň öň ýany döreýän adaty bir ýagdaý. Diýip Bayram Ali'niň türmesinde ençe ýyl oturup çykan söhbetdeşimiz belledi. Azatlykda onuň at familiýasy, ýaşaýan sebiti we saklanan türmesi barada dolu maglumat bolsa-da, hopsuzlyk nukdaý nazaryndan olary äsgär etmeýär. Türkmenistanda soňky 30 ýylyň dowamında onlarça müň adam türmeden geçdi. Türkmenistan dünýäde ilatynyň jan basyna iňken tutsok düşen ýurtlaryň hataryna girýär. Ýurtda möhüm bayramçylyklara gabatlanyp, ýylyň dowamında 3-4 gezek köpçüliklen günä geçişlik yglan edilýär. Habarçymyz bilen söhbetdeşip bolan ozalky tutsok özüniň saklanan Bayram Ali'niň türmesinde her kamerada göz öňünde tutulanyndan tas 2 köp adamyň saklanýandygyny, has az tutsogly kamera düşmek üçin bolsa 20 000 manat para bermelidigini aýtdy. Ol tutsoklaryň arasynda dürli keselçilikleriň, sol sanda inçe kesel, sara getirme ýaly hastalyklaryň hem köpdigini belledi. Habarçymyzyň söhbetdeşiniň beýan eden ýagdaýlary, sol sanda korrupsiýa hadiseleri boýunça degişli türme retmiýlerinden, Seýlede İçeri İşler Ministrliginden we Baş prokuraturadan maglumat almak başartmaýar. Halkara hukuk guramalarının hasabatlarında aýdylmagyna görä, Türkmenistan ýönkölýän günäni boýun aldyrmak, adamy özüni we başgalara garşy görkezme bermäge mezbur etmek üçin ulanylýan ýowuz gynyk batys praktikalarının iň ulanylýan ýurtlarynyň biri bolup durýar. Azatlyk türkmen türmelerinde bendiýlerin gynamylary tezewar edilýändigi barada hem maglumatlary beripdi. Bu ağırlıkta Garasyz Türkmen News nesiri 10 ýyldan gowrak wagt bäri azatlykdan mahrum edilen adam hukuklaryny goraýjy aktivist Mansur Mingelowyň Mardaky türme hastahanasyndan çykarylyp, Lewapdaky bir düzünli koloniýa geçirilmeginiň planlaşdyrylýandygyny habar berýär. Maglumatda munyň netijesinde Mingelowyň yaramaz saglyk ýagdaýynyň hasym erwetleşip biljekdigi duýdurulýar. Türkmenistanda nowatdaky köpçüliklen günä geçiş yglan edilýän mahaly Garasyzlyk ýyllarynda adam hukuklaryny goraýjy guramalar tarapyndan ýurdun türmelerinde zorlukly ýitilme edilen hasaplanýan adamlaryň, siýasy tutsaklaryň we wyzdan ýetirleriniň ykbaly näme elm galýar.